Esselamu Aleyküm vatandaşlar. 17. iyul şuun 2026 yıl. Men şu gepleşigi Jeren Altywanyň başyna gelenler barada jemleýiji we netijesini siziň bilen paýlaşjakdygymy aýdypdym. Şo barada da şuun birazajak uzunrak bolsa-da soňuna çenli görüň. Mendäki delilleri meniň şu wagtlarda Jeren Altywanyň we onuň gyzynyň başyna gelenlerde hakkyllygyny we jenayat alamatlarynyň bardygyny göz ýetirýän tutnamalary mende bar. Şonam siziň bilen paýlaşjak watandaşlar. Gepleşimiň başynda size temany uzatman derrew bir netijeni paýlaşjak. Olam ha görüşüňiz ýaly. Şu iň soňky alynan jogap Türkmenistanyň baş prokuraturasy Aşgabat şäheriniň prokuraturasy 9 iyulda watandaşlar berilen jogap şu. Ine şu jogabyň netijesine sereslegem. Geçirilen barlaň netijesinde diýe agdalan wakalar boýunça Mesken Akmamedowyň hereketlerinde Türkmenistanyň Jenayet Kodeksiniň 132-nji, 134-nji we 142-nji maddalaryna görkezlen jenayatlaryň düzümi ýokdur sebäpli diýe. Onuň karşysyna Türkmenistanyň Jenayet iş ýürüş kodeksiniň 31-nji maddasynyň 1-nji böleginiň 2-nji bendi esasında jenayet işini gozlamakdan ýüz döndürilegini size habar berýär. Häzir bu maddalaryň nämedigine men maddalar boýunça görkezjek size ýöne şu karara gelipdirler 9 iyulda. Men kasetany ýydan taratjak. Ine iň soňky alynan netije şu watandaşlar berilen netije görä bular iş gozlamakdan bet edipdirler. Bular eder şular ýaly haty öňem berdiler watandaşlar. Häzir ona görkezýin. Öňem şoňa meňdeş haty bular berdiler. Inha vatandaşlar. Terediň 06-19 iyunna biz bu gepleşigi 22 iyunna akşam eşitdim. Ýöne 19 iyunna eýýäm muňa Balkyarlyk etraf prokuraturasynyň beren jogaby ýene şowur jogap. O Jenayet iş ýürüş kodeksiniň 30-njy maddasynyň 1-nji böleginiň 2-nji bendi esasında jenayet işini gozlamakdan ýüz döndürilýär. Ýani biz şu wagtlary ekrana çykardyk, getirdik, hemmelerde aýtdyk bolyn, gelip bir ujuny görkezeli galany özleri anyklasynlar diýip bolyn. Diýmek bular ýene öňkü diýen kararyna galypdyrlar. Ýani aýaly we gyzy watandaşlar haksız, ýani töhmet atýar diýen ýaly diýerler hemde prokuraturada siz töhmet atýan adam diýipdirler. Haber şunu ýaly soňky netije şu biram ýene bir dokument görkezjek. Olam ana iň soňky alynan neme watandaşlar täze neme düýnüňňükde neme bolýar çağırış haty men gönetmendim. Gepim tümmewi Bayramal şäheriniň Altynasır köşesiniň 12-nji aýyny aýyň 16 iyulda sizi Bayramal şäher prokuratura çağırýarlar. 17:07'de oňa da barýa. O taýda da watandaşlar diýen zady ine hatda serediň çağırylanyna ýazan arzalaryňyz boýunça diýendirler. Bayramal şäheriniň prokuraturasyna. Yani 16 iyulda yazılan arza yok birinçiden ha. Yazılan arzalara görüşüňiz ýaly iň soňky karar ene olam şu ene şu iň soňky karar sen 9 iyulda berdiň ha jogap. Aşgabat şäher prokuraturasy berdi sen 16 iyulda nämen yazılan arzasy. Sizem gen görýänsiňiz ýöne bu taýda näme ýatyr watandaşlar? Çağırıp şu ýadan arzalaryňyz boýunça diýen bolup maşenlikler, ýani maşenlik diýmeli bolýar da. Ýalançy, kezzaplar özlerine prokuraturan işgärlik hasaplayan adamlar näme diýerler watandaşlar? Sen prokuraturanın organ işgärleriniň edýän alyp barýan işlerini diýe daşar ýurtlara paýlaşmak, o düzgün tertip boýunça çağırdyk. Şu düzgün tertip bilen tanyş boldum diýip şu taýp bolçek diýýärmişler watandaşlar.
Awa. Düzgün tertipmiş şol. Yani olaryň özleriniň alyp barýan pyssypjurlukly işlerini hiç kim bilen palaşmallar, hiç kime aýtmallar, hakyň gözlemelär, internete çykarmallar, internetlerde görlemelär. Ana şoň üçin çağırdylar. Ýöne çağıranlaryna watandaşlar bular näme diýip çağırýarlar? 9-njy iýulda uje anyk karar berenden soňam bular ine şular ýaly çağırş hatda prokuraturasyna ýazan ardaňyzy boýunça diýip çağırýarlar. Barýada hani näme arda ýazdym, näme esasyndan jogap berilýär, näme ardasy diýip bolun. Biz diýe şoň üçin geldik diýip mardan bir iki sanak bir aýal maşgala bilen bir adam gelip diýe düşünür şişin geçiren bolup. Ýa-o. Ýene bir dokument paýlaşjak watandaşlar, onam görseňiz häzir haýran galarsyňyz. Şu taýda tek. Bular Telegramma watandaşlar çağırılan telegrammalary nemede 30'una ýiberilen telegramma ondan soň biram 25'ine bar gaýtdylar iýunyň. Tak. Inha watandaşlar feredin. Inha bulam Türkmenistanyň Döwlet Migrasiýa Gullugynyň beren haty, bulam görşüňiz ýaly çyslowyna feredin 10.07.2026. Türkmenistanyň hereket edýän kanunçylygyna raýatda siziň ýurdun çägine çykmaklaryň wagtyny çäklendirilýänini habar berýär. Ýani daşary ýurda çykmak çäklendirilipdir. Ýani hemme aýdylanlar ýalan bolsa, näme gorkýaňyz ki daşary ýurda çykmagyndan näme üçin gorkýaňyz onda? Näme üçin wagtlaryň çäklendirme girdiňiz onda? Mundan öňkü sapar Türkiýäge gelende çäklendirme ýokdy. Gyýdy bilen Türkiýede gelýär bolmasa, bular bir kellikde hiç elek kanunyny pozmadylar, hiç elek o taýynyň nemesini bozmadylar. Ýöne inha watandaşlar hakyň talap etseň, o özüm hakly bolsaň, seni öz tok ketenek, tok ýalag edip saklaýarlar, sen daşary urdu. Göýüren oklar, ýa-da ýatagyna goýun ýaly, haçan soýmaga taýýar bolsa, häni gatydy berse muny universitetga dykar, juda bolmasa, universitetga da ýene munyň durmasa, onu uzak soraga basyp goýbersi. Elnäki towukda ketenek towuk haçan soýsa berse soýmaga taýýar. O ýatagyna goýun ýalag edip saklamaň sowutnamasy. Başga iş zat däl. Biz bu gelneje çykjagam bolmasa, biz şunu bilelidik. Şunu bilelidik şular näme şu çäklendirmänem giýerdendirler. Ýa sen hakly bolsaň, senden gorkmalylar, näme özüň hakly bolsaň, näme advokat tutup berjek, Strasburga gitjekmi ýa Ýewropa suwdyna gitjekmi, niräkden han haýo dört tarapyny açyk diýjekmi? Eger men hakly bolsam. Häzirni men özümdäki bar bolan deliller boýunça da size görkezjek, ýani göreli wakaly günüň soňunda özüňiz kime hak berýäňiz, meni eşitdirjek zahyslarym bar. Bu iş gaty uzakdan berdi, bir ýyl bäri gidip otyr. Aşgabat şäher prokuratura, Bagtyarlyk prokuratura, bilen Bayramaly prokuratura. 3 prokuratura şu işin içinde. Ýöne soňunda muňa özüni ýurtdan çykmaga gadaňçylyk diýip goýdular. O berilen kararlara mynha görşüňiz ýaly. Indi şu taýda geçirilen barlaryň netijesinde diýýär-de agdalan wakalar boýunça Jenaýat kodeksiniň 132, 134 we 142-nji maddesi esasında görkezilen jenaýatyň düzümü ýokdy diýýär-de. Menim gyzyklanyp gelşi hukuk önemeden hukuk maglumatlar merkezinden açayında görkezilini şulara diýdim watandaşlar. 132-nji maddesi jins gatnaşyklary çygryndaky jenaýatlar watandaşlar. Ayal gyzy zorlana, ýani fizik zorluk ulanyp ýa-da haýwat atmak bilen gorkuzyp, şeýle hem jebir çekeniň biçarelyginden peýdalanyp zanadene bir ýyl 3 ýyla çenli möhlete belli bir ýerde ýaşamak borjyny ýükläp, ýa-da ýüklemen 3 ýyldan 10 ýyla çenli möhlet azatlykdan mahrum etmek jazasy berilýär. Şoň ýaly etmiş gaýtada ne dese diýe onuň biram firasatlyk bilen jebir çekip ölmegine getirse diýe, bu taýda şu biram şu taýda kämillik ýaşyna ýetmedik adamdy görnetýän bolsa diýe şu taýda 1 ýyldan 3 ýyla çenli möhlete belli bir ýerde ýaşamak borjyny ýükläp ýa-da ýüklemen 5 ýyldan 15 ýyla çenli möhlete azatlykdan mahrum etmeli. Kämillik ýaşyna ýetmedik onuň gyýdam.
Ayalına da fizik zorluk ulan yani şu yukarıda yani fizik zorluk ulanıp diye. 134'te fizik zorluk cinsi islegini agynçylykly görnüşli kanaatlandyrmak. Ayalına imunna şu var. Yani fizik zorluk etke onun özünün radylygy bolmazdan, onu ulanmaga hop salmak, şeýle hem jebir çekenin biçarelyginden peýdalanmak bilen jins islegini agynçylykly görnüşde kanaatlandyrana diye 2 ýyldan 6 ýyla çenli möhlet azatlıktan mahrum etmekçi. Yani şu zatlar bilmek üçin ýuristden bolmak gerek gel, prokurorum bolmak gerek gel, sudýa da kadiýetem bolmak gerek gel. Ne ýazyly dur watandaşlar. Şu prokurorum şu karara seredip berýär kararny. Şu taýlardan alyp şuňa gawat gelýär, gelen okumuş, şoňa seretmeli. Taýda esasy jebir çekenin biçarelyginden peýdalanyp durmy, o peýdalanypdyr. Bu aýal maşgala, o bıçaklanan yerleri var, soğudan yerleri var. Taýlar näme üçin nimetmediňiz? Ha? Bıçagam marap taýda. Daha ursonda barmanyň şu taýdy çykýa eli saraly eden turatlar var. Olaram beripdir. Olaram häzir görkezek bize. Yani bu zatlar näme üçin siz üns merkezine almadyňyz? Islegini argynçylyk görnüşde, yani test cinsi gatnaşygy onuň islegi bolmadan we hakykatdan ham näçe wagt gany saklaýan gelýär. Inni 2 ýyldan 6 ýyla çennem böklüte berilýär diýär. Şonuň ýaly etmiş gaýtadan, ýani ýene bir tapar gaýtalasa, deslapdan dileşmeden 2 ýa-da şonuň köp adam ýa-da deslapdan dileşmek boýunça adamlaryň toparylan edilse, ol başga agyr netijelere getirse 3 ýyldan 8 ýyla çenli diýär. Awa, watandaşlar biram 142 diýdi şu taýda. 142-nji maddada 16 ýaşy ýetmedik adam bilen agynçylykly hereketleriň edilmeli. Zorluk ulanmazdan diýär heredin. Görnötün 16 ýaşy ýetmedik adam bilen agynçylykly hereketlerini edene 3 ýyla çenli möhlet azatlykdan mahrum etmek jazasy berilýär. Bu ýyldan 12 ýaşynda 16 ýaşyna ýeten ok watandaşlar inhany özüňiz maddalaryna gördüňiz watandaşlar. Şulara gawat gelen ok diýip ýapdylar watandaşlar. Şulara gawat gelen okmuş. Inni yer bolýa gelýärmi, gelmeýärmi görelim. Inni watandaşlar, meniň size görkezjek adym birinciden bu gyzagaz watandaşlar näme diýär özüniň şular ýalyk başyna gelen nemesinde men şu taýda bir hat görkezjek, şu dil haty watandaşlar, gyzyň dil haty şunu size şunu içinde görkezmändim. Papam mesen meni hiç kim edip goýany üçin meni heleyim edip aljak diýip ortamy, emjegimi oýnap allady. Men army alyp bermeňizi isleýär. Oğluny diýip şu dil hatyny ýazýar watandaşlar, şu dil haty ýazýar. Ondan soňra şu gapdana da saçyny kesýär watandaşlar. Saçyny kesen tuğratan bolmaly taýda. Ýa-da bir minut. Inha watandaşlar. Ina saçynyň kesilen suraty, ina şu saçyny kesýär danym, ýanky dil hat bilen şonam goýýar şu taýykda. Meniň army alyp beriň diýdi watandaşlar. Özüniň janyny kast etmek nemesine girişýär. Şu ýylyň başlarynda, fevral aýlarynda. Inni men şu ýanky dil haty göremde watandaşlar, ve diýdim dil hat töweleme ýaman owadan ýazypsyň, bular ýaly edip, ýani bu lokana adamlar zordan ýazýar, bunu ýaly edip ýazyp bilýänam ýok diýip men şu gyzagada özüňem bir gezek maňa ýazyp görkez, han hat ýazşyň görjek diýdim-de watandaşlar. Şu taýda inha ýazyp görkezýär, inha. Watandaşlar görüň, beredim. Yani el hatyn görelim ne diýdim-de, şular ýalyk ýazyşyňy, radyňy görsüňiz diýär watandaşlar, ýazyşyna beredim. Ine ýazyşyna beredim watandaşlar. Yani Kıydım ya da oturan zaten bana göre. ha, Yazpalım. şu taýda ine şeýdip ýazyp görkezýär watandaşlar. El haty bilen hem ýazyşy neme? Şunun ýöne hakyky başdaky ýazan haty şu watandaşlar. Bu ýanky biziň
Özüm biz yazdırdyk. Şu yazan zadyny sen bir tapara yaz gaýtala diýdik de. Şuň özüniň yazan haty şu watandaşlar. Menem mara suratlarynyň daşyny nime öwürmändir. Gepim tümegine şu da, inha görüşüňe diýýär, şu haty edil şu ýanky okan hatyň manysy öz eli bilen ýazýardanyn. Şunu paylaşyp berýär watandaşlar. Inni geleli beýleki temalarma men elimde äzer suwutnamalarym çykyrar ýoş-ýoş. Inni soňky psikologdan başlaly, psikologa gidende näme diýdiň, olar näme diýdi diýip soradym men ondan watandaşlar. Ha diýen zady psikologa gidende näme diýipdirler diňleň watandaşlar, ýani psikologlar näme diýipdir. Owa. Taňşa zat etmendir diýär. Görmüş bolmaly. Taňşa zat etmendir diýerler. Owa şol zady etmendir diýýärmişler watandaşlar. Ýani psikologlar diýen zady şol zady etmendirmiş. Ana psikologlaryň diýen zady. Bulam ýene ýok şol zady etdi diýip jogap berýär. Olsaň sen näme diýdin? Düşündiňizmi nurdan şo zat şo sana etmenler, sen ýalan sözleýän diýýärmişler muňa. Yalan sözleyen diýmişler. Näme diýdin dedim ben. Eşdiňizmi? Ýene de diýär şo zady diýär. Etdi şol gurrun verdim moliniýe. Biz ýaňagdan eşdik edemok diýýärmişler. Çağa psikiatrik ataka berip daşyna geçişlerde. Şo men türk gidemde şo soraw berdiler, dogry däm sana? Böyle anılmayın. Yani gıydım ejesini prokuraturada şo birinci iyulda baranna prokuror şahriýatyny we ejesini alyp gitdiler. Gıydım ýeközüni daşyna Aýşe Tülçü wa prokuror wa ýa psikologlar wa 5 bolupdaýyn. Aýşe etmenler diýýärmiş. Biz soradyk, ol etmenler, ýani ağzından çıkan esas alınýan bolsa, ýani misal üçin aýdaly bu gyýyr ýalan sözlesin, bu ejes ýalan sözlesin aýdaly. Şu ýalan sözleýän bolsa, olam afu dedi bilmendir. Olam adyňy ağzından çykartdyr. Olam adyňy ýok etmedime diýýärmiş. Ýöne esas onkuy. Ağzından çıkarsın, esas alınýan bolsa, näme üçin mümkin almadyňyz onu? Mümkin alypdyňyz. Ki bu taýda gyýjagyň özi aýdypdyr. Onu saçyny näme üçin kesdi ol? Saçyny näme üçin kesdi? Ýa-ki haty näme üçin goýdy? Dil haty näme üçin goýdy? Men häzir ýene bir video görkezjek, ol şo taýda men ýa ölümde aramy alyp beriň diýip ýazdym diýär. Aryň näme diýip soraýan bolyn? Şu army alyp ber diýär. Kanun esasynda şonu türmäge salsynlarmy diýen onu. Türme näme bolýar men bilemok diýär. Yani türme näme bolýar? Tek türmäň näme diýeni düşünenok. Şol oglana diýdim, şol adama kanun esasynda çäre görülsünmi diýen bolyn, kanun näme bilemok diýär da. Yani tek köp sözlemleň näme diýene, kanunyň näme diýene, türmäň näme diýene düşünmeýän bir gyýjagaz barady gurrun diýär. Bu tek gyýjagaz bu 10 kişini çağa barady gurrun diýär. Ýene şu ýalan sözleýärmişler. Awa şo saçyny onu näme üçin saç kesilenip söwülýändir şu erbet ýoly düşenlere, zatlara, ata-baba şu enelemdir, garanelemden döwrüne saç kesilenip şu erbet ýoly düşen aýallara saç kesilen diýilýän eken. Bu şu özüne namys edipdir şonu we saçyny kesýär. Şu wakada we bu zatlaram delil dälmişin. Bulam delil dälmiş. Häzir men başga delillerim görkezjek. Garaşyň sowulupmy häzir. Ýene bu taýda ne onu kabul eden oklar, organlara garşy. Indi şol soňçy 9 iýulda hat almana gidenne şu Telegramma boýunça ýene gidenne baranna watandaşlar psikologlaryň netijesini okap beripdir. Elbetde kopyasyny bermendirler. Çözgütleriň kopyalaryny beren oklar. Şu taýdan belli şularyň ertirkün şu suwutnamalar biziň garşymyza geler diýip gorkusundan beren oklar. Diýelan içindäki ýazylan, çyzylan berilen jogaplaryň hiç birine watandaşlar özüne bermendirler. Diňe bolmasa
medeni kanunu da bar. Bu hem yerde de özü barada ýygynalan materiallar alma hakkı var. Özü barada şol ardaçy arda edýän bolsun, şoň psikologlaryň beren jogabyny alma hakkı var. Beýleki hatlara alma hakkı var. Ýöne şo materiallar beren oklar diňe dillen okap berýärler. Gelişi dillen okan dadyn maňa aýdyp berýär, şo taýda eşden dadyn. Halka ýagalajak bolup şoňa bir adamsın. Düşündiňizmi? Şo çıksym, şo netije berip psikologlar. Düşündiňizmi? Şo ýuwdak çıksym görüp men maksadım organlar bilen halky düşman edip aýagalmak ýa-ni şoňa bir netije berip. Düşündiňizmi? Mene çıkışta halka ayağa alıngam diýmedik, ay adalet badyr, gutoran däller diýdik aýtam, çözerler diýip umyt edýäsip goýdyga. Yani biz hiçem organlar plan olur beýle, bular beýle de diýmedik, çözerler hani giň goluň ýöne yani Geçeki gepleşim gidip görüp dinlen. Biz adalet bardırla edil gutoran dälerler ýurdun içinde de bir mert namysyň o halkyny watanyny söýýän adamlar bardyrla diýdik gaýtam. Yani bular bolun organlara garşy halky öjükdirip halky ayağa alyrjak ýalak. Netije çykarypdyr psikologlar. Ina watandaşlar belkem şoň üçinem şu zatlary öjükdirmäli, ýa bolan şulara bolsun diýip ýapalanylmagy mümkin. Awonda siz onu şu bolýada Türkmenistanyň hökümeti her bir jenaýatyň üstüni halk ayağa alaýmasyn diýip isläni urumda ýyky bermeli bolýanlar, isläni urumda eşdilse. Yani olam adalet tapylmadyk ýerine alagadan bide gelse, onu halk ayağa alyrjak ýaly bolýar, dogrymy? Yani organlara garşy, ýenelere garşy yaman ansat ýol tapsyňyz onda. Hedileken o şu siziň üçin apravdaniýa bolsa da özüňiz üçin. Şo bolsa, belli ki şoň ýaly görünýär da. Indi watandaşlar biz ekspertize we bu zatlarda dogry dämi? Ekspertizaň netijeleri bar. Onuň birden ýerler küçükýän. Ine bu zatlaryň suwutnamasy watandaşlar size şunu dinletjek. İlki şu taýda bir nemäni videonu görelim. Şu ekspertiza gidilen çislo. Waka noýabrda bolýar, 24-i akşam bolýar. Ina bu beredin. Gyýdym. Şu nemeden geçip beren wagtymyzda çysla 29 aprel ýajak bolýanna. Şo kagydlarda ekspertden geçenmez. Ekspertden geçenne 29 aprel 2026-njy ýyl watandaşlar. Yani eýsem şu ekspertize 29 aprelde geçmelmi. O noýabrda bolanda. Ondan soň delil bolman biler. Yani 5 aýdan soň bular eýem urşup üstünden 5 ay geçip soňuny ahyr soňuna 29 aprelde ekspertizeden geçip bilipdirler. Şoňa çeni geçiben bilmändirler daja. Häzir o arada da nemeler bar. 29 aprel 5 ay soň. 5 ay soň. Görşüňiz ýaly, bulan bir ullakan jinayet. Yani sen 10 günüň içinde arda edilende bayramaly pırkat polisiýa bar ýalar, ony gyýdy özüni atjak bolanna bolun. Gelip polisiýa çağırýarlar da gelýärler, soň polisiýa baraýyn diýip gitýärler. Soň olaryň barýarlar bolun, siziň bu işiňiz diýip bagçaly prokuratura çöýdü, barıň şoňa baryň diýip geldim diýen ok özüni atjak boldum, diýen ok registrasiýa diýen ok wakany bolmasa jinayet iş ýürüdüş kodekslerinde belli näme etmeligi. Alyp goýmaly, derrew näme bolandygyny ýazmaly we şonu değişli edaralara uğratmaly. Ýöne o arada hiç hilekar eden ok. Bayramaly şäher polisiýa. Ina bularam şoňa gelen dünkü hatlaryň nemeleri, ina da onuň dil haty, hakykatdan hem şu arada bolanny ýazan dil haty, özüne de ýazdyryp men görkezdim, hani özüňem göreýin, men çünki anan manan bilersiňiz, şu hat şu owadan haty öz ýazdym paýa ejer ýazyp berdim ka diýip. Anan manan bilersiňiz, ha gyýdynyň özi oturup ýazýar. Näder men size ýene bir video görkezjek, bu taýda gyýdy watandaşlar özi aýdýar.
Men şu taýda soraw berýän gyzyň bilenem gepleşäýin diýen. Gyzynyňa maýdan zady wa sen diýdim garşylyk görkezmediňmi? Hani etmediňmi diýdim, çyda diýdi diýe. Çyda diýdi diýe. Derdim watandaşlar. Raz geçireyin. Başynda men onuň bir göwünni alýan, hani giň boljym, ýerrak bilatlara duçar boldum zat diýip göwünni alýan zat diýen watandaşlar. Tu bolsa dip hasaplayan özüň. Erwetlik etdi dip hasaplayan. Eden hereketler gözüň öňünden Eden gözüňden geçýär şeýlemi? Sen şoňa garşylyk görkezmediňmi? Hani men olar ýazar islämok, eýle men çaga näme etýän? Aklım açıda değildi. Ben etken hareketlerini aklım açıda değildi. ýene. Şuda diýdi. Ene görüşüňiz ýaly watandaşlar. Ene diýen zady çyda diýipdir. We şoňa değişli Bagtyarlyk etraf prokuraturada meniň delam bilen meni tanıştıran oklar diýip generalny prokuratura, ýani baş prokuratura arda ýazanlaryna watandaşlar arda ýazanlaryna şonu ýürüýte bir adwokat bilen gidip pülçü okutturýar watandaşlar. Bir delany okutturýarlar. Adwokata ine şoň hesap işleri bar watandaşlar. Ine bularam diňläň. Şu bolan wakanyň mende ses tapis ulawrak ýöne esas ýerlerini dinletjekdi. Näheret, ýani öl garşy çykýan, çykmadyňmy diýene garşy çykypdyr gyýjaga. Şonu şu wagty prokuraturada, Bagtyarlyk prokuraturada okalýar watandaşlar şu delan tanış edýärler neme bilen, jeren bilen. Şu beren düşündürüşleri zady, hemme zady şuň içinde. Ine bu meskeleniň ýanky gyýza eden nemesi. Şol gidýär. Herdiň şu taýyn täzin diňlen. Açarız, uzağına otella gidiyoruz. Doğran nasip çıkman böyle. Bunu ne aramadan çektiğinden doğru. O yüzden ne yapıyorlar? O zaman ne bunu Gucunu oturdup da onun oşaktır watandaşlar. Yani çağany. Bu zatları ýanky çağany öýle aýdyp berýärdi. Öňe turjak bolundy da onu diýe gucunu oturduny diýe. Yani eline çek gucunu oturduklar da. Gulowundan we göwsünden tutup oýkalandyny diýe derediň. Ýa-da şu taýlaryny diňläň watandaşlar. Zırma alfiyelim davarız onu videoyu izlemeyi onu ahrettik taklit başarı çekelim alfiyeleri izlen adamları davalarını duvarını alfiyelerinin çıktığı bolonluğu ama kayıdım şu bunları görmeli mi? Prokuratura normalde değil. Ayrıca Bilano akıllı o. Aramızda ne bu geçiyor birlikte yüzüne doğru çevirip ne? Avan çevirmeyi koydun mu? Ne etmedin?
Başkini aybayın çok binay değil mi? Ben seni bastırmana görmedim. Meni hiç kim etmem. Yarın bolanında da etmedi var. Etmedi de var. Yerdim anıtları. Makalayı onu da ilimleşti dakikler dedi. Yani eğer olumda da etmel zat var, etmeller zat var diýenligini, aýdanlygyny diýe. Ondan soň yani nigime näme etmediň diýe. Indi şu ýanky 100 näçinji madda şol 138-de gawat gelen ok matanysy 136. Nime azyny etmek 132 34'de. Yani jins islegini kanaatlandyrdy bolan okmuş o vatandaşlar. 134-nji madda gawat gelen okmuş o zatlar. Yani jins islegini azynçylyk ýa-da kanaatlandyrmak öňkün aýdylmýar, soňkün aýdylmy diýe. Bu gidi otur vatandaşlar bu taýda şol diýelen hemmesi var. Yani bunu alagadan goýup bilýän, soňuna çenneý. Zona aktivan endamına kençketlerinin yokluğunu onun artızörlerine yapılan yüzde yaratının daha dinletinin varlığını olarak Görýänmi yüzlü ýarasynyň näme diýe medisinski dilde diýe da gan öýmesiniň bardygyny diýe. Ýani nämeden emele gelýär ki şulam alamat dälmi? Ýani şu zatlarym alamat dälmi? Ýani özüm lukmançylyk barlygdan geçirilenden soň berilen atçot şu. Siz şunama öz edaraňyzyň beren demesine ma kabul etmänsiňiz. Dinlen şu pantaýdan. makalayı onun onu da ilimleşti dakikler dedi. Netice namasy diýär. Heret o taýda ýene bir nemeni ýazyp oturmy näme? Şoňam şykyrdysy gelýär da. Merkezi näme lukmançylyk edarasy diýär da. Şoň netice namasy. Endamına kençketlerinin yokluğunu onun artızörlerine yapılan yüzde yaratının daha dinletinin varlığını olarak hayır. Bu bir kucakların sultanına katan ücretin artızörü hanımlarından teredişler takminan gidiyor. Olayın emele bir tecrübe ederse bir hayatlar ya da iş buyuruyor. Çünkü böyle bunu yitirmeyen bir şeyin sağlığı yitirmedik tarafı bunu geçirmek. Yani şu medisinski lukmançylyk barlarynyň netice namasyna da ýazyldy. Burada bu dowunyň näme gan öýmesi ýüşüpdir şu. Bir gatda sokmak bilen bolýar şu da diýip netice berýär da. Hawa. Yani men intak bu alyp bilen delilim vatandaşlar. Men intak bu bular bilýärmi? Oğurluk edýän. Bularda men şu oğurluk edýäniň üstüne açan ýaly men prokurorlugyň genelen elinäki materiallar yeterlik basmana vatandaşlar. Ýöne meniň intak alyp bilenim şol bulardan. Şunýarmy? Meniň bilen başaranymyz şu. Yani delany berin o erkek bolumda. Şu özüňiziň geçiren delany bar. Hatta men tide başga da bir dada aýdaýyn. Bagtyarlyk etraf prokuraturasy, Aşgabat şäher prokuraturasy we Bayram Aly şäher prokuraturasyň 3 ýerden aýratyn delatça, 3 tünüň delaty bir ýerine gawat gelenok. Daşy şu 3 dela bir ýerine gawat gelenok. Munna kadat munna ýok, munna kadat onna bar, onna kadat munna ýok. Şon ýaly gidýär delalar. 3 tün daşy bir ýerine gawat gelenok. O taýda birden jenaýetlaryň üstü açylmaly jenaýetler korrupsiýa edenligi barada, o ýeniden zatlar barada da aýdan zatlar muny aýrypdyrlar Aşgabat şäherde. Ýa-da türmäge gitmeli adam türmäge gitjek bolupdyr, agalanlygy zatly, bu zatlar barada öňkün emesini aýdan zatlaryny aýrypdyrlar. Köp
Gaýta muň köýüne düşdüler. Muň öýüniň gapysyna go garawul bolup oturýarlar. Muň öýüni neme diýerler? İnternetin kesýärler. Şuň kunlar men bilýän başlarda interneti gowdumy? Häzir gepleşip bolano, dup batyr gepleşip bolano watandaşlar. Galasa uğra da diýen men. Dup batyr gepleşip tukaňam birden kesip goýberýär. Gatan bir zadyň ak bujagy diýe salynmany emele gelip bilýän zat diýär. Belli ki ýani şol ters gatnaşyk esasynda bolan zat şu. Bulam jenaýat alamaty däl ha. Indi bu aýal özüne şey dipmi? Ol şeffafysta da bar, ağlany eşitge. Şaýda. Onun bir kriterlerini çok iyi muhtemelen davalarını kuvvetinde Altyazı'nın bir çıktığı olumlu ama bildirisi bunu da görmedim. Şo giýje ağlaya şu çağan düşünürşünde var. Şo giýje diýe ejetiniň ağlanyny, gıýgyrşanyny, gowruşanyny görüp o komnatda ýatanny eşitip durýany bu ýanyna barmanlar. Çağa da gorkanlar barmanlar şo. Şu zatlar görmeli men näme mirat diýip. We iki edege ilki bayram alydy. Soňam barýada Aşgabatda argynçylykly ýagdaýda öz jynty islegini kanagatlandyrýar. We şuň alamatlary ýok diýbem temany ýapýarlar watandaşlar. Häzir ýene bir zat ýani ýene şuňa meňdeş bir video gabat geldi. Dek dün gabat geldi. TikTok'tan 2 gün öň goýulupdyr. Ina diňläň watandaşlar bulam ýalandyr. Şeýlerämi watandaşlar? Bulam ýalandyr. Ne uğradıptırmı bilemem. Ya da şu tayda erkek adam bir yerine men gıydım satma şunu uğradıptırırken tamoyum. Şu erkek adamın yanına uğradı ya Tuğhan değer olma mümkün. Bilemem. Gıydım varsa ene gıydım zorluca korktur. Zordan eline kaydıptır gıydım. Yani men ne diyeyim bu adamlara? Eyle kıydım erkek versek gelliktir ol. Sonra Bulam ýalandyr. Şeýlerämi pasport stoluň işgäri, pasport mesele boýunça bir şuň gyýdy barpdyr bolan, oňa da zorlajak bolupdyr pasport stoluň işgäri. Bir pasport stoluň işgäri, bir tamojnyň işgäri. Bulam ýalan. Ýalandyr, dogry-dämi? Adamlar ýalançy bir ýeke tek dogry olan siz wa. Türkmenistanyň ýalan habarlar, watan habarlar, watan satan habarlaryňyz bilen, Türkmenistanyň şu telewizionyňyz bilen siz dogry görleýäňiz, galan adamlaryň hemmesi ýalan görleýär şeýlerämi? Belli ýani. Ha şu ýurt dolandyrşyňyz şular ýalak sizin. Inanmasaňyz ha laçyn diýip goýup durana TikTok kanalyna. Onu da diğer stayda. Ben de Pinatçı Türkmenistan'ı. Üstümüzden şikayet edip oturan yerinizden yok eder mi? Oturan yerinizden. Leyla de gözüme görünmez. Sulhanım gözüme görünmez. Pulliyle var, dolar var. Hem bana pinatçı Türkmenistan'ı. Daha şükür. Milyarlar pulum var. Bari yana yok eder. Şunun mu? Awani adalet diýen zat gynantagan şu Türkmenistanda pul bilen almaly boldy danny. Pul bilen gapyny bilseň atçaň bolmasa zorlansaň bilen galýan. Gyýdy bolsa kiçik gyýdy bolsun tapawdy ýok, çaga bolsun tapawdy ýok ýani pul bilen diýmek ýap bilýärler. Suutnamasy görüp oturýarsyňyz Türkmenistanda şu wagt temanam ýapdylar. Inni
Yani inha görüşüňiz ýaly gaýtan bulan öýünü garaulýarlar, ina şu duran seri maşin, inha şular watandaşlar taýda çünki näme üçin diýilýär, bu taýda başga girelge ýok. Şu gowlusynyň ýanyna. Bu tarapda da girelge ýok. Buna şu taýda diýe bir ina şu näme şu taýlary näme kommersiýa we şoňa gelýärler diýe. Ola mana ol aňarda durýar. Ýöne bu gowlumyň işi. İşinde gönümer oturup garaşýarlar. Bular diňe şunu ýazady diýerler, başga ýerden oklar watandaşlar. Hawa aýtjaklarymyň esasy nemesi şundan ibaret watandaşlar. Aýtsaň aýdy oturmaly, ýene bu kime gerek diýse WhatsApp'ta bar futnamalaryny men şol öňkü nemeleri urat diýseňiz, geçirilen işin dinlenşigi bolýar şo taýda ol 3 saat watandaşlar ýöne gerekli ýerlerinden oturup käbirleri düşünip bolanok. Çünki şykyrdy sesler bilen zatlar bilen ýöne esasan şol işin nemesi ekspertizaň netijeleri men aýtdym da şo ekspertizaň netijelerem zatlarym tenne ýokmy desem ýok diýär beren oklar hiç sady beren oklar eline. Bolmasa yani geçirilen iş toplumunu alma hakkı var vatandaşlar. İş toplumunu ýöne beren oklar. Bular hem şol özleriniň günäkärliginiň emele gelýän bolmalylar vatandaşlar. Häzir taýda ýene bir gyýdy bilen gepleşen ýerimizde şol türmäň näme diýildi bilen nokta vatandaşlar şonu gepleşen ýerimiz dinleň şu taýda. Bol ýa-da başga da diýip bolanok, any kanunyň ruhsat berenok, onuň ruhsat berenok, urmaly, ýençmeli ýa öldürmeli ýa zatlar gadagan. Ýöne kanun esasında şoňa bir türmä sarp bolýar. Şu türmäge girmeni isleýärmi jigim? Man isteyen gitmezdi. Ne bakadırma. Arman isleýän diýdim äsli diýe. Diňe armal beriň diýe, meni diýe heleyim edip aljak diýip meni allady, oýnady we nämeler etdi diýe armal beriň diýe. Seredin bu çaga başga tarapdan seredip çaga bir yani 12 ýaşyndaky çaga muny oýnap, kellesini oýnadyp bunu özüne allandy diýip hasap edýär bu. Ýöne Tamam sen orada yapıyorsun ama seni geldi de aldım tamam mı? Ne diyeyim ben? Var mı şimdi lan? şol öňüm arzany almanyna esasy roly çaga oýnaýar. Ýerine al men şonu ol kakamy munda söýýän diýýäm kädip alınýarda. Bu çagany şo çaga ata mehrine, ene mehrine dar bolansoň bu çagany kellesini oýnatdyrby. Ne şulam tutnama. Yani şo çaga islese de sen eýem jenayat, sen eýem jenayat edýän şonu. Şol islese de bu sen bilýän sen 37 ýaşyndaky adam sen o zadyň jenayatdyň bilip oturýarsyň. Ýaş ýetmedi ketginjek bilen azynçylykly hereket etmegiň näme maddasy bardygyny. Ol näşeleşene sen soragyň başlaýdy. Ýöne saňa hiç zat bermediler. Neteredin şu taýda türmäň näme diýildi düşünen okşy. Ya armal mon isleýän diýen da ýöne şonuň türmäge girmeni isleýänmi diýen bolyn oňa jogap beremok. Belki onda şoňa hiç çylek hiç zat edilmän türmäň näme diýen bilemok diýe. Onuň şu wagt şo gepleşip durkak bir türmäni görüň berýär. Türme reşotkaň aňartynda gäler oturýar şo. Ya hiç saat etmän ýöne erkine goýbersak nähili hiç edesiň adyňdan tutmasan hawaram almasyn ýöne erkine getse bolýarmy?
Ma edenden çekti. Anlacan. Maňa edenden çektin diye. Senin de şoň üçin görüşüp görse şo seni ýaş başyňa şular ýazar. Yani men her kilege döwen sorap görýän hani ol oňa almalam däl ol eýdiýeni bilenem men şonu bagyşlaýan diýeni bilenem ol hökümet almaly basmaly ony. Ýöne gynansa şu wagtky prokurorlarymyz, ýa-da şu wagtky tülçülerimiz şular watandaşlar. Näme diýip näme aýtjak bulara? Yani çağan öz ady bilen aýdyp durdaja türmäň näme diýeni şunu meni armal pek pasaplaýar. Armal berdi pasaplaýar. Ýöne netijesinde şol adamynyň argynçylyk hereket edenligi, gujogyny oturdanlygy, dodunyň aşanlygy, başga zatlar edenligi görünüp öz düşünürşünde de berip durýar. Şu zatlar täzen gaýtalap şoň görmegine mislemok, özüniň şu çağany dinlemegine mislemok daşamy. Ýöne prokuratura siz gaty ne hak karar çıkardyňyz? Allahan beýikdir, bilemok Türkmenistana ýyldyşmeden bu wakalary öwrenşýäňizmi? Öwrenşi beriň, hemme zady öwrenşi beriň. Geljekde nähil günler garaşýanyny gözetiriňiz. Taýma şu wagt Türkmenistan dowlukda taý, dowlukdyň temperatura da mawr 50-60 bolyn, şu zatlar ýöne bolanokda şu. Dowlugy şu gidişine emmäňiz radylyk bereniňiz üçin ahiretiňizde hasap berersiňiz. Ýöne eden tapar dünýäsinde prokurorlar, kadara yetmändiren bu işsiz kadyete geçirmeli aslında teresten jinayet alamatlary bar diýip bolyn. Onu etmän gaýtam siz delil tasdiği ýok diýip ýapsyňyz, siziň hem çağlaryňyz bardyr. Ýerügiç sizem görürsiňiz, eşitersiňiz. Bolýarmy ol psikologlar we gelip diňe onu etmändir diýip oň agzyndan çykan zady esas alyp gyýdy çaga. Şoňa görä netije çykardyňyz da. Etmändir diýdiňizde şoňa görä netije çykardyňyz. Ýani munyň başga nähil pikirlenjek muny. Gyýdy ýalňyşdyrjak bolup gördük, näme etjek bolup gördük diýýänsiňiz bolýar. Netijäni onu ýaly edip bermediňiz. Netijede biz ondan soradyk, ol onu ýazady etmändir. Bular bize tümaňa tökme datýar diýipdir. Ol nemedeni urşony, o zatlar neme däl? Delil däl. Öýüň içinde bolan gowkalmalar, arda şikaýetler, öň bu baýramalla bolupdyr bir arda soň täzen ikinji gezek gaýtalýar Aşgabatda ýene bolýar bagtyrlykda. Ne fayda? 11-nji dekabar 2025-nji ýylda ýazylan maňa gyýdylar näme diýip ýalbarýan. Durany maňa gyýdymy ber, näme diýseň etjek ýalbarýan. Ýogsaňam ölürseňem sesiňizi eşdäýin, ýüregimiň ýarty. Maňa gyýdymy ber, näme diýseň. Görýän ýa-da zatlaryna watandaşlar terediň o nämeler diýýär. Ýani gyýdymy ber, näme diýseň etjek ýalbarýan. Ýa ondan bir gurrun bolmay. Ýani Bardak wideony hukma belli ol näme üçin gowy ýani. Gecesiniň ýanyna zadyna da baryp watandaşlar özüni aldyryp alçak sırany bolup, yumşak sırany bolup, etjek içinde bir ýylanlar. Any urat. Şo hukma. İçim ýanyna bar. Ecem ýanyna diýdi çöküp. Ecem ýanyna garjadyr. Ine berse bagajy neme sokar şow ýapyldy. Bir jalan köýçe oýdum görmemesini öňde. Ecem pagy oýna. Ejeň dagy näme üçin goşulan oňa bu tema? Ecem ýüregine. Yani görüşüňiz ýaly şu taýda ejesine çenli baran bolup, gowran bolup, süýýän sirany bolup, soňam bir kerde de aýdan ýeri bar ýa-da neme diýip watandaşlar näme diýýärmisin, men nämesin şu çağatna diýipdir da watandaşlar. Çağatna diýýärmişler, ýa-ni gowlusy bar, nemeler kesilen ýerleri bar,
şu wagt nemede işlemen burada. Oy, saat. Barman. Bulam ýanky neme? Dinleýänsiňiz watandaşlar. Şol nemesi bir ýerlerde bolmaly, ýadyma şonok tapyldy häzir. Ýani hulusundaky şol nemen kesilen antenalary, var şol köjek bolýanlar. Ya şu sentýabryň 21-ni birinji gezek şu bolan wakadan birinji gezek bolýar şu şunu Vicepferia polisiýasy. Ine şu waka soň ýapylýar, özü ardysyny çekýärler, zady diýerler şonu şu aýak gelen açyk gidýär watandaşlar şu öýüň içinden. Seredin? Görmýär. Ine sentýabrda şu adeden 20'sine wyzyw berdim da men 20'sinde neme ýerleşe 20 neme giyse 20'ni 20'de geçilen wyzyw berdi. Geri şu aýyny kuşam ýok. Zorrak kaçyp gidip barýar. Çykyp wyzyw berdim polisiýa. Ya. Bize sorma. Kaçyp gitdi. Kuştu kaç gitti diýäňmi? Şo 21-ne giýje şo seni zorlaýar da şeýlemi? Şurada. Ben gördüğümde. Ha. Son Aşgabatda var, onda ýene gaýtalýar. Onda da seni eliňe pyçak alyp Seredin şu faýdada antenany kestirip aýyran ýerleri bar watandaş. Ayırdım, büyüttüm, bağırını. Yıkıcı tuğu. Şundan soň görpedi. Hamileder şişt görmýär. Ine sentýabrda şu adeden 20'sine wyzyw berdim da men 20'sinde neme ýerleşe 20 neme giyse 20'ni 20'de geçilen wyzyw berdi. Geri şu aýyny kuşam ýok. Zorrak kaçyp gidip barýar. Çykyp wyzyw berdim polisiýa. Bize sorma. Kaçyp gitdi. kuştu kaç gitti diýäňmi? Şo 21-ne giýje şo seni zorlaýar da şeýlemi? Şurada. Ben gördüğümde. Ha. Son Aşgabatda var, onda ýene gaýtalýar. Onda da seni eliňe pyçak alyp gaýtaryp berýärmi? Ine seredin şu faýdada Aşgabatda video programda bar. Maňa başda telefonum bermedi. Ulan antenler kestirip aýyryp oturşum. Aýyrdım, büýüttüm, barny. Yıkıcı tuğda koymadım çıkan anam yok. Anam ýok diýip diýär, aýyrtdym diýär. Şudatlary, şu gyýdyň nemeden ýerlerini, turga çykyp duran ýerleri, zady şu zatlary daýmadan diýip. Ýöne Türkmenistanyň prokuraturasy, Aşgabat şäher prokuraturasy, Baltyarlyk, Bayramaly şäher prokuraturasy 3 gündüň aýygy reň soňunda şu dendatlarda bolan zatlardan soň şunyň hemmeti ýalanmyşyn, töhmetmişin, owa soňunda şular ýalanam çözüp berdiler. Videoň başynda da görkezdim. Owa näme maksat bilen edýändigini düşünýär ýaly ýöne Türkmenistan gowluga tarap baranok hemme adalat talaplar mundan başga da müňlerçe tutnama wala TikTok'larda jaýtora video çekene bahş edip videosunu aýyrtýarlar ýa ýeni bir zat diýip video çekeniň arda dinlenenok ýa elinden bir kanun ýa-da jaýyn alypdyrlar, melligini alypdyrlar, olary da seredilenok, muňa da seredilenok. Ýani ýa adamlar intiham gorkman hakkın talep edýär, şonu edilmän oturan bir giden adam var. Owa ýöne şoň hemmeti tutnama şo Türkmenistan adalat ýok. Çörek ýaşap bolýar watandaşlar, çörek gazanyp bolýar. Ýöne adalatsyz ýaşap bolanok çünki seniň gazanjaň bütün baýlygyň, pulyň, agyrdyň
Yine de pucu çıkýar da adalet ýok diýerde. Elinden alyp bilýärler bir kanun ýa-da gorkudy bolup bilýärler. Şoň üçin Türkiýelerde zatlarda işläp gören illeşmemiz barany näçe ýyl bäri size de aýtjağım şu siz pul gazanýaňyz da ýöne näme gazanýaňyz ki men oňa düşünemem. Her onu eliňizden alýarlar apular. Bir kanun ýa-da ki näme çek bolsaň pul bermeli şu wagt. Adalet gerekmi? Olum puludur ýani. Öň bolmaýan zady bolduran üçin pul tölenýär. Indi bolýan zady boldurmak üçin pul tölenýär. Ýatdan çykarmaň, biderek işläp, biderek eklenjelik berdiňiz. Şu 1 ýyl, 2 ýyl, 3 ýyl, 5 ýyl işläp ýygnanjak puluňyzy çemçelep ýygnanyňyzy çanaklap çyk döküp berýäňiz şolaň eline. Olaryň agyny açyp garaşyp oturýarlar size. Şu Türkmenistanyň prokuraturasy, Türkmenistanyň içeri işlerine bagly, milli howpsuzlygyna değişli. Hemmesi jekkel içinde gowlaran badyr ýöne gowlar, ýokary wezifelerde oturan beýnan sagam. Nejisler oturýar ýokarda, karar berji organlarda şolar oturýar we şolaň paýatynda da Türkmenistanda şu wagt adalet tap bolanok. İnkonda da görsüňe diýeli Jeren Altyban özüni daşurda çykmasa dedik goýupdyrlar ýani çäklendirmäni girilmeginiň ödem ullakan suutnama şu gelinece Türkmenistanda öz hakyny tapmany üçin, haky iýlenmek üçin özlerini bilýärler. Şu birden çykaýmasyn, birden çykyp soňuny çenli göreşäýmesin diýip edýärler. Halkara guramalar sizlere de çakaýstym, çağırşym, ina şu zatlar üçekin aýal gyzlaryň we çağalaryň hukuklarynyň ýoklugy tutnama. Bundan bäde ol ýygnaklarda, telewizorlarda sizin oturup etjek gürrüňligiňiz manysız. Konferensiýalarda ýok Ýewropa delegasiýasy bilen, ýok näme hyzmatdaşlyk guramasy bilen etjek ýygnaklaryň manysy ýok. Hiç ýylyk. O taýlarda odan gaz tukly, odan kabinetde, odan stoluň başyna etjek görkezlik süretleriň manysy ýok. Ina şu zatlar esasy ýurdun agryny görkezýän zatlar. Bolýa watandaşlar onu häzirlikçe jany sag bolsun, netijeni gördüňiz, çaňy öz agyndan eşitdiňiz. Çözgüten bölüňiz tapyň näde tapýaňyz, her kimiň öz egninde kellesi bar, her kim özçe netije çykarsyn we şoňa görä hereket etsin. Hereketsiz otursaňyz, diňe şular ýaly oturýaňyz. Bugun Jeren'in jan dinledik, geçen ýyl Gülerek gelin dinledik. Onuň Süleyman Tursunbaýewiň maşgalasyny dinledik. Her ýyl olam takçyk ýani, çykmaýan ýene näçe hojalyk bar. Ýani her ýyl şeýdi dinläp oturýar bir-birimizi. Bolýa sag bolun watandaşlar. Netije näme diýseňiz menden size maslahat netije korrupsiýa öňünde duruň watandaşlar. Paraholuk etmäň, bermäň. Bular sizin arkaňyz bilen ýol gazanýarlar. Sizin arkaňyz bilen şu sizin gazananja pulluňyzy çökýärler 5 miňlap, 10 miňlap da oňa size adalet berýärler. Şoňa goşulmanjyk edin. Hemmäňiz ýerlerden. Hiç ýylyk şu hökümet sizin arkaňyz bilen gazanmasyn. Ana şonu urun tap bilseňiz, öňe bu köçä çykmak, gaz etmegiň anfat ýolu bolýan. Onu siz inkyn ýolu diýip hasaplaýaňyz. Şoň üçin hem size neçe gaýtdym. Hakyňyzy talap edin. Parahollugy tutma. Sizin arkaňyz bilen şu haramzadalar bar, postunda oturan haramzadalar pul gazanmasyn. Gazanmasyn. Badyr haramzadalar pulunu berip etjekler. Olara garşy çykyp it maskarasyny diňde videosyny çekin. Ana şeýleňi diýeňersiňiz. Bolmasa da her ýyl biriňiz dinlär oturur. Çağırşym etdik bolmasa şu gelinece barada biraz gaýdaşlyk görkezim diýip bolan. Ýene şu bidaga alypdyr da aktivistler we şu opozisiýa wekilleri etdi şunu. Galan etmedi. Bolýa sag bolun watandaşlar, sağlykda görüşelim.